A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel aqibatu lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleýkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Allahym tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek duaýy dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde rahmet eýläp razy bolup, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Juma gününiň hormatyna, ol Seýidül Enbiýa Pygamberimiz Muhammet aleýhissalatu wessalamyň hormatyna, öwliýaullalaryň hormatyna Allahym tebareke we taala biziň ýurdumyzy abat, ilimizi asuda edip, ýurt baştutanymyzyňam, ähli türkmen raýatlarymyzyňam, ähli ýeriň ýüzündäki ümmeti Muhammedi doganlarymyzam rahmet eýläp, bela-beterlerden aman saklap, hergiz razy bolan zadyna hidaýat eýläp, närza bolan zatlaryna aman saklasyn. Hormatly musulman doganlar, geçen jumgalarymyzda iki jumga yzly-yzyna öwliýaleri zyýarat etmekligiň dogrusynda we ölen adamlar, ýagny dört sany bir ölmekligiň derejesi bar diýdik, şehit bolup ölmeklik, musulman bolup ölmeklik, öwliýa pir adam bolup ölmeklik we pygamberleriň derejeleri, ölenden soňky derejeleri barada aýat hadyslar bilen size wagyz edipdik. We soňraky jumamyzda-da Öwlüýälere, gabrystanlyklara zyýarat etmekligiň dokuz sany pelsepesiniň sekiz sanyny size sanap, dokuzynjysy, öwlüýäullalary, Allanyň dostlaryny, pygamberleri, Allanyň söýen adamlaryny, takwalykdan ýaňa Allanyň söýgüsini gazanan adamlary araçy tutunmaklygyň, ýagny dokuzynjy pelsepesi-de zyýarat eden öwlüýä adamyňy araçy tutunmaklyk diýdik. Şol dokuzynjy pelsepesinem ýörite şu juma goýupdyk. Çünki wesile meselesinde birazjyk yhtylafa girip, fitne döredýän adamlar bar. Şonuň üçin aýratyn bir juma şo barada wagyz etmekliçi diýipdik. Inşallah bu jumamyzda-da aýat-hadyslar bilen şoň dogrusynda we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň zyýarat etmekligiň nähili zyýarat etmekde haýsy aýatlar okamaly, näme nähili dileg etmeli, oň tertipleri barada aýdan zatlary We öwlüýäde etmeli däl bir ondan bir sany zatlar bar, şolar dogrusynda inşallah wagyz etmeklikçi. Inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Bismillahirrahmanirrahim. Şol dokuzynjy pelsepesi öwlüýä zyýarat etmekligiň tewsil tewsilul mezura fi qada'il hawaiji, ýagny dokuzynjysy hajatyň bitmegi üçin zyýarat edýän adamyň wesile araçy tutunmak. Ýagny hajatyň isleýän zadyň bitmekligi üçin Allahu tebarek we taaladan dileýäň, ýöne özüňi günäkär hasap edip, diri wagtynda Allanyň söýgüsini, Allanyň halal eden ýolunda haky hak bilip, haka ýapyşyp, batyly batyl bilip, nähaky nähak bilip, nähak zatdan gaçyp Allanyň söýgüsini gazanan adamlaryň bu dünýede-de hormaty bardy, o gadar hormaty bardy ki, Bolmaýan zady Alladan dilese-de bolduryp durdy, keramat eýeleridi. Ölenden soňra-da olaryň hormaty ullakanlygyny size aýat bilen aýdypdyk. Bu dokuzynjy felsefesinde näme diýýär? Olar ölenden soňam Allahu tebaraka we taaladan nämäni dilenilse we ýa şolaryň pylanyň hormatyna diýip Allany bir bilip Allaha sežde edýän, özüni günäkär saýyp, öz Allanyň öz dostuny araçy tutunsa, şonuň duasy kabul bolýar. Ana, şoňa delalet edibem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadys-y şerifler aýdypdyr. Allah Teala da Kur'an-ı Kerimde biz insanlara, biz mu'minlere şeýle diýýär. Araç tutunmaklygy Allahu tebaraka we taala Kur'an-ı Kerimde şeýle aýdýar. 5-nji suranyň 35-nji aýatynda. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhellezine amenüttequllaha webtegu ileyhil wesilete. Sadakallahul azim. Aýaty täzeden gaýtalaýan. Ýa eýýuhellezine amenüttequllaha webtegu ileyhil wesilete. Käbirleri wesile tutmak dogrulygy nirde? Wesile sözem geçenok Kuranda diýip gürleýärmişin. Ýene-de gaýtalaýan aýaty. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman edenler, ittakullaha webtegu ileyhil wesilete. Allah Teala Kur'an Kerimiň 5-nji surasynyň 35-nji aýatynda näme diýýär? Eý imanly adamlar, takwa boluň. Ýagny Allahdan gorkuň. Allanyň halal eden zadyna ýapyşyň we ol halal eden zadyny emr-maruf ediň. Allanyň haram eden, nehy eden zadyndan gaýdyň we eýlekileri-de nehy ediň şol erbet zatlardan. Ana, takwa bolmak şo. Takwa boluň diýýäniň manysy şo. Hudaýa wesile araçy talap ediň diýýär. Hany, Allah bilen öz araňyzda Allanyň söýenlerinden birini wesile tutuň diýip Allah Taala Kurany Kerimde özi aýdyp otyr. Eýsem biz Hanafi mezhebiniň bir beýik mesele alymy bar. Oňa Aliýul Kari diýerler radiyallahu anh. O näme diýer öz kitabynda? Wa kad udda min adabi duai tawassulu bil enbiýai wal awliýai. Bu alym adam näme diýipdir? Hudaýdan bir zat dilejek bolsaň, pygamberleri, Allanyň dostlaryny, öwlüýäleri ara salyp dilemek doganyň, ýagny şu dileg etmekligiň edebindendir diýipdir. Dileg etmekligiň bir edebidir diýip, eý Allahym, biz bir seň öňüňde günähkär. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna we ýa pylan pylan öwlüýä adamyň hormaty öz dostuň hormatyna meň dogamy kabul eýle. Meniň özüm meň dogamy kabul eýle diýmäne saňa ýüzüm ýok ýa Rabbi, biz bir asy. Namaz wagtynda okabilemizok kaza edip ýör. Emma olar takwalykda, namaz wagtynda okamaklykda we namaz aralyklarynda hamala namaza ýaly ýaşamaklykda sogap ýaryşynda öňde bolan adamlar. Olaryň hormaty ölenden soňam diri ýaly. Geçen jumgalarymyzda aýat bilen onam aýdypdyk. Olaryň diridikleri we ölenden soň jenediň agzyndan bir köşkde, çeşmede olar jenediň içinden bir ryzk berlip duranlygy barada. Onuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem de bir hadys şerifinde aýdýar. Bismillahirrahmanirrahim. Ol hadys şerifinde Hudaýdan bir zat dilejek bolsa, Allah Teala'dan bir zat dilejek bolsa şeýle dilär eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özi bile araçy tutupdyr. Nähili? Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiziň bir zady, bir ýagşy zady ara salyp eden dilegi şu. Allahümme inni es'eluke bihaqqis sailine aleyke we bihakki men şaye ileyke. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu duany etdi. O duanyň manysy şu. Ey bar Hudaýa, Allah'yň Resuly dileýär. Ey bar Hudaýa, men senden saňa el galdyryp dileg edýän adamlaryň hatyrasy üçin Saňa el galdyryp, saňa mätäçligine düşünip, seni Allah bilip, seni söýüp, saňa dileg edýänleriň hormatyna, şolaryň hatyrasy üçin we saňa garşy ädilýän ädimleriň hatyrasy üçin senden dileýärin diýip, ondan gerek zadyny dileýän eken Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem. Seniň razylygyň üçin ädilen ädimleriň hormatyna we saňa elin serip saňa mätäç bolup dileýän pygamberlerdir, näme, müstakimleriň hatyrasyna diýip pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diläpdir. Abdul Kadir Geýlani kuddise sirruh rahmetullahi aleýh Allah onuň ýüzüni ak etsin. Ol näme diýipdir? Men istegase bi fi kurbetin keşeftu anhu we men tewessele bi fi hajetin kadaýtu anhu. O näme diýipdir? Öz sany. Her kim bir işi sebäpli, bir bitmeýän işi sebäpli meniň guburyma gelip, meni araç tutunyp dilese, meni wesile tutsa diýipdir. Men şonuň işini Allahdan men şonuň işiniň bitmesini Allahdan dilärin, hajatyny Allahnyň bermekligini gazanaryn diýipdir. Allahdan dilärin we şol adamyň hajatynyň isleýän zadynyň bitmegini beýik Allahyň arasynda sebäp bolaryn diýipdir. Abdulkadyr Geýlany Kuddüsüru Allanyň ýüzüni ak etsin, şol şeýle gürläpdir. Alym Aliýul Kary radiyallahu anh näme diýýär? Wa kad jurriba zalika miraran fa sahha. Men kän işimde tejribe edip gördüm diýipdir. Her wagt bir kyn işim bolsa, men Abdulkadyr Geýlany Kuddise Sirruhy ara salyp, araçy edinip, Dilänimde işim biterdi diýipdir. Ýa Kuddüsruh hazratlarynyň, Abdulkadyr hazratlarynyň rahmetullahi aleýh Kuddüsruhuň şu sözüni eşidýär, okaýar kitapdan, we arasy tutunyp dileýän eken, meniň işim biterdi, kän tejribe edip gördüm diýipdir. Indi Abdul Hasan Şazyly rahmetullahi aleýh diýen bir öwlüýä geçipdir. Ol näme diýýär? Men kânet ilallahi hajeten Felýetewessel bil bil gazali. Haýsy bir adamyň Alladan islegi bar bolsa, ara Ymam Muhammet Gazzalyny salyp araçy edip dilesin, Allatagaladan şol dilegini kabul bolanyny inşallah dilesin, dilegi kabul bolar diýipdir. Bahaeddin Nakşbendi Buhary Kuddise sirruh, Allah onuň ýüzüni ak etsin, rahmet eýlesin. Ol öwlüýä pirimiz Nakşbendi tarykadynyň başy, o näme diýýär? Munihtu keramet keramatin febi ýerfa'ul bela'u feluz bi tera hajati minke maqdiýa diýipdir. Maňa birnäçe keramatlar berildi diýipdir. Şolar sebäpli belalar göterilýär. Onuň üçin menden Alla, onuň üçin meniň meni ara tutunyp Alladan diläň diýipdir. Hemme hajatyňyz ödeler diýipdir. Allah Taala maňa bir topar keramatlar berdi. Şol keramatlaryň hormatyna belalar gidip durandyr diýipdir. Indi ýöne meni ara tutunyp Alladan diläň, Alladan dileýän zadyňyz ödeler diýipdir. Allah rahmet eýlesin. Ýene-de aýdýar, Wa la adhulul firdawsa hatta yahulluha sahabi wa atba'i bi fadlin wa rahmetin wa yashfa'u adnahum liman kana hawlahu ila ila arba'ina min zira'in wa hutwatin. Seret diýýän zadyna Hazrat Muhammed Bahaeddin Nakşbendi Hazretleri sözüni dowam edýär. Men özümiň yzyma düşenler, düşenleri diýýär, Firdöws jennetine girýänçäler jennete özüm girmerin diýipdir. Maňa sopy bolup, meniň tarykatyma giren adamlaryň iň pesi-de kyýamat gününde öz garyndaş doganlaryndan 40 sany adama, 40 adama çenli dowzah odundan Allah Tagaladan diläp alyp biler diýipdir. Özi bir Allahu Teala'dan diläp biljek Resuly Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şefaati, şefaatini, Allah'yň rahmetini. Hatda sopy bolup diýipdir şu meniň yzyma düşüp dogry gelen adamlar diýipdir, öz garyndaşlaryny 40 adamynam Allah'dan diläp alyp biler diýipdir. Hatda Ymam Şafii rahmetullahi aleyh men her wagt başyma bir iş düşse diýipdir. Şapygy mezhebiniň başy, ymamy näme diýýär? Her bir wagt işime bir, başyma bir iş düşse, Hezreti Ymamy Azam Kufe rahmetullahi aleýhiniň gabryna baryp diýýär. Kybla bakyp, Allah üçin iki rekat namaz okap, Hudaýdan, Allahu tebaraka taaladan, Eý bar Hudaýa, sen meniň hajatymy Ymamy Azam Kufe rahmetullahi aleýhiň hormatyna ber, meniň islegimi bitir diýip, özi öwlüýä adam, özi bir mezhebiň başy bolup dur, Ymam Şafygy rahmetullahi aleýh, Ymamy Azam Kufe rahmetullahi aleýh biziň mezhep başymyz araçy tutunyp, şu öwlüýäniň hormatyna meniň dilegimi, islegimi bitir, meniň işimi bitir diýip, Alladan dilär, Alladan şeýdip diläpdir. Şeý diýip dileýärin diýipdir, wagt geçmän şol hajatym ödelýärdi diýipdir. Hazreti Ymam Şafy rahmetullahi aleýh. Ibni Hajar el-Heýtemi diýen bir uly alym geçipdir, ol näme diýýär? I'lem ennehu lem yezilil ulema'u zul hajati yezuruna kabra Abi Hanifete we yetewesseluna bihi fi qada'i hawaijihim. Bu alym adam aýdýar, musulman alymlarynyň hemmesi hemişe hajatyny Ymamy Azamyň gabryna gelip, şony ara salyp Alladan dilärdiler diýipdir. Kän adam gördüm diýipdir. Özem normal bir biz ýalak bäş wagt namaz okap ýören däl. Allanyň dogry ýölen ýolunda, yslam ýolunda, Kuran we hadys ýolunda alym bolan adamlar gelip, Özi alym adam, Allanyň ýanynda öz hormaty-da bar, emma şonda-da bolsa Ymam Agam Kufi rahmetullahi aleýhiň gabryna gelip, şony araçy tutunyp dilän alym adamlary men gördüm diýipdir. Allah olaryň hemmesinden razy bolsun. Ibn Hibban diýen ulama birnäçe wagtlap Tus, ýagny Tabiranda, Tus diýen Tabiran şo taýda ýaşapdyr mukym bolup. Ol näme diýýär? Ma hallet bi şiddetun fi waqti makami butus bitusi we zurtu kabr Ali Ali ibn Musa al-Rida we da'awtu we da'awtu Allah izalatuha anni illa ustijiba li we zalet anni tilke şiddetu we hâzâ şey'un cerrabtuhu miraran. Ýagny, ol alym adam aýdypdyr, Şol ýerlerde, ýagny Tus diýen ýerlerde meniň başyma bir iş düşende, derrew baryp, Ymam Ryza rahmetullahi aleýhini zyýarat ederdim diýipdir. Derrew şol işim bitýärdi, näçe gezek tejribe etdim diýipdir. Her bir kynçylyga düşen wagtym Ymam Ryzanyň zyýaratyna barardym, derrew şol işimi Allahu Tagaladan Ymam Ryzany araçy tutup dilärdim, işim-de biterdi diýipdir. Onuň üçin Ymam Muhammed Gazzaly rahmetullahi aleýh-de özüniň sözlerinde şeýle diýýär kitaplarynda, Men ýustemeddu fi haýatihi ýustemeddu ba'de mematihi. Ýagny, haýsy bir pirden, ýagny öwliýaulladan, öwliýa derejesine ýeten adamdan, pir adamdan diri wagty kömek soralýan bolsa diýipdir, ölenden soň hem şondan kömek soralýandyr diýipdir. Geçen jumgalarymyzda size bir zady ýatladypdyk, näme? Öwlüýä pir adam ölmänkä diri wagtynda bir gynyndaky gylyç ýalak bolsa, ölenden soň dünýäden ötensoň gynyndan çykarylan gylyç ýaly kesgerdir diýýär alymlar. Ýagny dünýäde wagtyňda öwlüýä-de bolsaň ahyr garamata ýakyn-da, ahyr bir ýalançy dünýä-de, ahyr nebsiň bar dünýäsi-de, ahyr şeýtan aleýhillananyň saňa saldyrýan wagty-da, Belli däl nämäň pelegiň nirä eltjegini Allah Tagala sygynmaklykdan daş duraýsaň nirä barjagyň belli dälde. Nauzubilla. Hiç kime görkezmesin. Emma şu öwlüýäligini saklap iman bilenem dünýäden ötdümi, ölenden soň onuň Allanyň öňünde bolan hormaty has güýjeýändir diýdigi. Şonuň üçin öwliýaullalara zyýarat etmeli diýdi doganlar we hergiz olary araçysyn Allah Tealadan dileg etmeklik. Bak, olaryň özünden dilemeklik däl, özünden dileseň kafir borsuň, şirk getirersiň. Ol Allah däl, ol Allanyň hormatlany. Sen asyl ýüregiňde, kalbyňda kimden mätäç bolup dileýäň? Alladan mätäç bolup dileýäň. Eý Allahym kabul eýle diýýäň, ýöne şu zadyň hormatyna diýýäň, özüňi pes görüp. Bu Allah Taala ýaňky başda aýdan aýatymyzda şony dogry gördi. Pygamber aleyhisselam bile bir zady, bir hormatly Allanyň söýen zadyny orta araçy tutundy. Şonuň üçin araçy tutulmaklyk dogry däl diýmekligiň özi ýalňyş. Onuň üçin Imam Muhammed Gazzaly hazratlarynyň sözüni hem şoň üçin getirdik. Öwliýa adamlar ölen, ölü diri wagtynda nähili iş başarýan bolsa, ölenden soň hem şonuň ýalykdyr diýýär. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem-de hadys şerifinde şeýle diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Iza agyýetkumul umuru fe aleykum bi ashabil kuburi fezuruha. Her wagt Peygamber Aleyhisselam aýdýar, her wagt siziň başyňyza bir kyn iş düşse diýipdir. Siz gabyr eýelerine ýapyşyň, gabyrlara zyýarat ediň, şolaryň berekedi bilen maksadyňyz hasyl bolar diýipdir. Owwala gabra baraňyzda geçen jumamyzda aýdan sekiz sany felsefämize görä zyýarat ediň we eger gabyr zyýarat edýän gabryňyz öwliýaullah adam bolsa, Allanyň dosty bolup öten adam bolsa, eý Allahym şu ýatan seniň dostuň hormatyna meniň dilegimi kabul eýle, meniň günämi bagyşla diýip, hem şu dünýälik, hem o dünýälik iki dünýä degişli dilegem edip bilersiňiz şony araçy tutunyp. Allah Taalanyň aýaty we onuň Resulynyň hadyslary bilen size ine şular delil edýär jemagat. Hatda Imam Şafii rahmetullahi aleýh ýene-de bir söz aýdypdyr, onam size ýetireli. Kabru Musa'l Kazimi taryýakun mujarrabun li ijabeti duai. Imam Musa Kazim rahmetullahi aleýhiniň gabry gabry diýipdir. Doganyň kabul bolýan ýeridir. Kim baryp şonuň gabrynda doga etse, hiç wagt dogasy gaýtarylmaz diýipdir. Bir öwlüýä adamyny agzapdyr. Näme? Ymam Musa Käzim diýlen. Muny näme üçin mysal getirýär? Eger araç tutulmaklyk dogry däl bolsa, Ymam Şafygy hazratlary bir mezhebiň mezhepbaşysy bolup pylanyny baryňda araç tutunyň diýmezdi. Olar senden we bizden kän-kän biziň aklymyza gelmejek, biziň kellämiziň düşünmeklige başarmajak kitaplaryny okap, göz söküp, ylym, Allanyň ylym çeşmesinden içen adamlar. Şonuň üçin olaryň hemmesinden Alla razy bolsun, rahmet eýlesin, ýüzleri ak bolsun. Ine eziz jemagat, Araç tutunmaklygyň dogrulygy barada size Allahu Tagalanyň aýaty, Pygamber Aleyhisselamyň hadyslary we Allanyň aýatyny, Pygamberiň hadysyny has sizden we bizden has dogry düşünip bilýän ulama mezhepbaşylarymyzyň, mujtehitleriň, öwliýäleriň sözlerinden size mysal edijim. Indi. Zyýarat etmekligiň düzgünleri barada eziz jemagat. Zyýarat etjek adam öýünden owal bilen zyýarat etmeklige niýet etse, juma günleri gowy görlüpdir. Hemme günem zyýarat edibermeli. Ýöne zyýarat etjek adam ilki bilen öýünde iki rekat namaz okasyn diýipdir. Namazynda-da aýdypdyr, her rekaty bir elham, bir aýatul kürsi, üç kul huwallany goşsa diýipdir. Eger aýatul kürsini bilmeýän bolsa diňe kul huwallany goşsa-da bolýar. Ondan Şony okapda, şu okan aýatlarymyň sogabyny häzir zyýarata pylanyň zyýaratyna gitjek, şol zyýarat etjek adamyň ruhuna we şo öwlüýädäki ýatan adamlaryň ruhuna diýip, elbetde, owwalan Muhammet aleýhissalam we sahabalar, äli ashablary, etba tabiin, tabiinler, etba tabiine, öwlüýäler agzarsyň, soňuna hususan şu adama diýip bagş edersiň. Iki rekat namaz okap öýüňde. Ondan şu zyýaratyny bitirýänçä kän bir dünýewi gürrüň gürlemese gowudyr diýipdir, sogaply zyýarat bolar diýipdir-de. Ondan Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kän zada meşgul bol, bolman, ýaňky görnüşde zyýarat eden adamlar gabrystana baran wagtynda kowşuny çykar, çykarmalydyr diýip, kowşuny çykaryp zyýarat etsinler diýipdir-de. Bir ýyl hatda biriniň kowşuly zyýarat edip duranyny görüp, kowşuny çykar diýip Pygamberimiz buýrugan beripdir. Indi baranyňda zyýarata şu sözleri diýmekligi pygamberimiz adap edipdir. Näme? Zyýarata bardyň indi, öwlüýä bardyň. Essalamu aleýkum ýa ehlel kuburi. Ýagfirullaha lana we lekum entum lana selefun we nahnu bil eseri. Hudaýyň salamy size bolsun, eý, gabryň eýeleri! Allahu Teala bizi-de we sizi-de ýalkasyn. Siz bizden öňürtilän adamlarsyňyz. Biz-de siziň yzyňyzdan tirkelip geleris. Ýagny bizem bir gün öleris-de geleris şu gabra. Diýmelidir diýipdir. Ýaňky doganyň manysy şu eziz jemagat. Iň bolmanda bu dogany bilmeseň, türkmençe şu manylary, e, türkmençe şu sözleri diýibem, ondan öňüne Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur diýseň hem bolýar. Eý gubur ähilleri, eý gabrda ýatan adamlar, Allanyň salamaty bolsun size diýäýmeli. Şo-da öli üçin bir ullakan aýat okan ýaly sogaby bar eziz jemagat. Hadys-y şerifde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýle aýdypdyr. Haýsy bir adam, haýsy bir musulman adam bir Aýatul Kürsini okap, şonuň sogabyny şol gabyrlardaky ýatan adamlaryň ruhlaryna bagyşlasa diýipdir. Allahu Teala her ölüniň gabryna gündogardan günbatara çenli ýaýrap ýatan nur berer we şol ölüniň gabryny giňelder. Her ölä bir dereje berer. Şol Aýatul Kürsini okan adama indi Öliniň-ä sogabyny aýtdy, ölä berjek zady. Indi okan adama Allahu Teala kän pygamberleriň sogabyny berer. Allahu Teala şonuň okan aýadynyň her harpynyň barabaryna bir perişde ýaradar. Näçe aýat okan bolsa, şu okan aýatlarynyň her harpynyň barabaryna bir perişde ýaradar diýipdir. Ol perişdeler tä kyýamata çenli tesbih aýdar durarlar Allahu Teala diýipdir. Soňra Izâ zülzileti Izâ zülziletil ardu zilzâleha Zilzal surasy bar, ýani aýatul kürsüden soň. We elhâkumut tekâsur suralaryny okasa suralary okamaly diýipdir. Kul huwallah okasa-da bolýar. Hezreti Ali radiyallahu anh näme diýýär? Indi aýatul kürsi okady, Zilzal surasyny okady, Elhâkumut tekâsur okady. Kul huwallanam okasa bolar şulary bilmese diýipdir-de. Hezreti Ali kerremallahu wejh, Allahyň ýüzüni ak etsin, o näme diýipdir? Men merra alel mekabiri fekara'a kul huwallahu ahadun aşara merratin sümme wehebe ecrahu ve sevabehu lil emvati u'tiye minel ecri bi'adedil emvati ve men aradel mezide aleyha Iqtina'en minel mesubati felýekra surata Ýasin. Näme diýipdir Hezret Aly kerremallahu wejh, pygamberimizden rowaýat edýär elbetde, haýsy bir adam bir gabrystana baryp, 11 gezek Kul huwallahu ahady okasa, ýagny Yhlas surasyny okap, şonuň sogabyny şol gabrystandaky ýatan adamlaryň ruhuna bagyşlasa, Allahu Teala şony okan adama gabrystandaky ýatan adamlaryň sanyça sogap berer. Mundan-da kän sogap gazanaýyn diýse diýipdir. Aýny şu sogaplardan kän artyk sogap gazanaýyn diýse, onda diýipdir, Ýasin surasyny okasyn diýipdir. Ondanam kän sogaplar gazanar diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene-de bir hadys şerifinde näme diýýär? Gabrystanda Ýasin surasy okalsa, Allahu Teala şol gabrystandaky azap çekip ýatan adamlaryň günäsini ýeňleder, günäsini ýeňleder. Emma Tebarek surasyny okasa, gaty gowudyr diýipdir. Şonuň üçin biz türkmenlerde görýän ata-babalarymyz ýöne ýere azap etmändir. Öwlüýälerde öli jaýlananda we ýa zyýarat edilende tebärek okalýar. Ýasin sure okasaň ne gowy, tebärek okasaň hem has gowy diýipdir-de. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhissalatu vesselam Inne kiraate kulli ayetin min kitabillahi fil makabiri mujibun lissewabil azizil wafiri. Allahu Tealanyň kelamyndan her bir aýady okamak sogaby köpeltýän zatdyr diýipdir. Ýagny her bir aýat okaň öz sogabyňy köpelýär, o köpelen sogaby ölä bagyş etseň ne gowy. Ýene-de bir hadys şerifinde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr: Men men zara kabra mu'minin faqala Allahumma inni es'aluka bihaqqi Muhammedin we ali Muhammedin en la tu'azziba hada al-mayyit rufi'a anhu al-azabu ila yawmi yunfakhu fis-sur. Haýsy bir musulman adam bir gabryň başyna gelip, Eý bar Hudaýa, eý Allahym, Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna we Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ähli beýtiniň, ýagny maşgalasynyň hormatyna şu merhuma azap berme ýa Rabbi. Şu ýatan ejemmidi, kakammydyr, atammydyr, enemmidi, mamammydyr, babammydyr, doganymmydyr, gardaşymmydyr, goňşymydyr, dostummydyr, Eý, Allahym! Muhammet aleýhissalam we onuň maşgalasynyň hormatyna şu gabyrdaky ýatan adama azap berme, ony rahmet eýle diýse diýipdir. Tä kyýamata çenli şol merhuma azap berilmez diýipdir. Çünki agzalan ol Muhammet aleýhissalatu wessalam, onuň ähli-beýti, maşgalasy Allanyň öňünde ullakan hormata eýedir. Ýene bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Men zara kabra abawayhi aw ahadahuma fi kulli jum'atin kutiba lahu barra gufira lahu. Haýsy bir adam her anna, ýagny jumga güni ejesiniň ýa-da kakasynyň ikisiniň ikisiniňkisi-de ikisini-de diýipdir Zyýarat etse diýipdir, gabryna zyýarat etse, Allahu Teala şu adam ene-atasyna ýagşylyk etdi diýip ýazar we onuň günäsini geçer diýipdir. Ýagny bir adamyň ejesi kakasy aýrylan bolsa, ýa diňe kakasy bolsun, ejesi bolsun, ene-atasynyň gabryna baryp, şonuň günäsiniň geçilmegini dileg edip, Allahdan diläp, onuň ruhuna bagyş etse, bir aýat-kerime dagam okap, hä? Allahu Teala näme? Şol adamyň günäsini geçer diýipdir. We sogap, kän sogap ýazar oňa diýipdir. Ýene-de Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hadys şerifinde aýdýar: Men zara qabra abawayhi aw ummati aw abihi ihtisaban kana lahu hijaban minan nar. Haýsy bir adam Hudaý üçin ejesiniň, kakasynyň ýa-da haýsam bolsa biriniň gabryny zyýarat etse diýipdir. Şol adamyň şu eden zyýaraty kyýamat odunyň öňünde gala bolar diýipdir. Eger kimde-kim ejesiniň, kakasynyň guburyna zyýarat etse diýipdir, onda şu eden sogaby kyýamat magşarynda gabyr dowzah odunyň öňünde gala bolar diýipdir. Ýene-de Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadysynda aýdýar, Bir adam ene-atasynyň gabryna zyýarat edip, bir Elham, ýedi Kul huwallah okasa, Allahu Teala şonuň ene-atasynyň gabryny tä kyýamata çenli 70 nur bilen nurlandyrar diýipdir. Ýene bir hadysynda näme diýýär? Men zara kabra walideyhi aw ahadahuma fi kulli jum'atin yaqra'u indahuma aw inda ahadihima Yasin gufira lahu bi kulli ayetin we bi kulli harfin minha harfin minha Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr hadys şerifinde haýsy bir adam her anna ýagny jumga günleri Ene-atasynyň gabryna gelip, Ýasin surasyny okasa, onuň her aýatynyň barabaryna Allahu Tagala günäsini bagyşlar diýipdir. Ullakan bir sogap eziz jemagat. Ýene bir hadysynda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, haýsy bir adam ene-atasynyň gabryna gelip, şu dugany okasa birje gezek diýipdir. Bir duga öwredýär, bir dileg öwredýär. Eger kimde-kim ejesiniň ýa kakasynyň, ene-atasynyň ýa ikisiniň-de gabryna baryp, şu dogany birje gezek okasa diýipdir. Onda Allahu tebaraka we taala aýdýar yzyna näme diýýär? Näme berýär? Doga şeýle: Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semawati we rabbil ardy rabbil alamin lehul kibriya'u fis semawati wal ardy we huwal azizul hakim diýip dilese diýipdir. Näme diýýär? Lillahi mulku semawati wal ardy rabbil alamin we lehun nuru fis semawati wal ardy we huwal azizul hakim. Ýagny Şu dogany oka, okasa diýipdir, okap bolandan soň diýipdir. Eý bar Hudaýa, manysy şeýle eziz jemagat. Eý bar Hudaýa, şu doganyň sogabyny meniň ene-atama bagyşla diýse, bagyşladym diýse, şol adam ene-atasyna ene-atasynda hak goýman ödär. Eger şu dogany üç gezek okap erkek we aýallaryň ruhuna bagyşlasa diýipdir. Allahu Teala olaryň gabyrlaryna nur döker we gabyrlaryny giňelder. Mundan-da köp okasa, gaty sogaby kän bolar diýipdir. Ýaňky dogany bir gezek okasa, üç gezek okasa, kän nurlar, sogaplar döküp, ol öli ýatan adamlaryň gabryny giňeldip, olara sogap berler, ýeňillik berler diýipdir. Kän okasa, şonça känem sogap alar diýipdir. Eziz jemaat, gabyrlarda gül ekmek ýa-da agaç ekmek sünnet eken. Ýene-de bir zat bar, gabra baranda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aslynda şeýle diýýär, bir öl çybygy getirip diýýär, bir gabra dikdi diýýär özi. We aýtdy diýýär. Bir gabra öl çybygy dikýär, olam biter-dä inşallah. Şu agaç guraýança Allahu Teala şu gabyrdan azaby göterer diýipdir. Näme üçin? Çünki ol agaç Allaha tesbih aýdyp dur. We sogabynda aşakdaky öliňem eý Allahym şu gubur meň aşagymdaky ýatan guburdaky ýatan adamyny rahmet eýle diýip dilär diýipdir Allaha tesbih aýdyp. Şonuň üçin eziz jemaat näme Owala agaç ekmek gowy, gül ekmegem gowy ýöne bitip duran ot bolýar kämahallar. Şony öl wagtynda aýyrmaly däl. Öl wagty aýyrýarlar gurandan bir ýangyn döräýmesin zat diýip. Aslynda, aslynda Şony guran soň aýyrmaly ýangyn döräýmesin diýip. Ölkä aýyrmaly däl. Guran bolsa aýyranyň zyýany ýok, arassalanyň zyýany ýok öwlüýäleri. Ýöne öl zady aýyrmaň diýipdir, öl zat aşagyndaky ýatana Allah owal Allaha tesbih aýdyp, aşagyndaky ýatanyň rahmetini dilär diýipdir. Şonuň üçin her hepdede eziz jemaat zyýarat etmek ullakan bir sogap. Erkeklere-de zyýarata gelmegine gürrüň, erkekleriň zyýarata gelmegine gürrüň ýok, ýöne aýallaryňam Indi geçen jumamyzda berkiräk tutup biziň ata-babalarymyz dogrusu türkmen alymlarymyz geçenlerde kän bir aýallaryň zyýarat etmekligini halamandyr. Geçen jumamyzda-da ýani aýbaşy görmeklikden galan aýallaryň zyýarat etmekliginde zyýan ýok. Galmadyk bolsa öwlüýäň daşynda durup zyýarat etse bolýar, öwlüýä barsa bolýar, indi daşynda durup zyýarat etse gowy. Zerurat bolmasa içine girmese gowy diýdik. Indi içine giräýen ýagdaýda-da alymlarymyz rugsat berýär, nähili ýagdaýda girmekligi? Ýapynjalyja, owratlyja, bu malka öwlüýä barýan aýal-gyzlarymyz bagyşlaň welin, ýarym ýalaňaç beýdibem öwlüýä barylan, parka baraňa-how, öwlüýä barýaň-a. Käbirler görgüliň bilmän edýän ony, erkekler öňüne çykyp şu sogapdyr, günädir diýip aýdan-a ony, bilmän edýänlerem bar. Ýöne bilýänleriniňem barýany az däl-de. Şonuň üçin giräýdenmi zyýarata bir ýapynjaly bir şerigatymyzyň hökümlerine dogry gelýän görnüşde zyýarata girse zyýany ýok. Ýöne aýallar bilen erkekler garyşyk zyýarat etmekligi dogry däldir diýipdir. Ine ezizim şon ýaly Allahyň tebarek we taalanyň bize buýran buýruklaryna dogry durmaklykda, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bize buýran sünnetlerine dogry durmaklykda, Allahyň tebarek we taalanyň we pygamberimiziň aýdan aýat hadyslaryna has dogry düşünip bize gowulyklary ündeýän öwliýa alym müjtehitlerimiziň sözlerini durmuşymyzda amal etmeklikde Allahyň tebarek we taalanyň özi bize hidaýat eýläp, dogry ýoluna iletip, dogry ýoluna gönderip, özi kömek etsin eziz jemagat. Çünki günümizde köp zady etmeklik gaty kyn boldy. Köp zady diýýäň ony kä adamlar ters düşünýär, kä adamlar diýýäniňem diýenok. Ýöne ýene-de gaýrat edeýliň, her kim öz ojagynda, öz aýalyndan, ejesinden, kakasyndan, jigilerinden, çagalaryndan jogapkärdir. Hele-hele erkek doganlar. Şu jumada eşidýän zatlaryňyzy özüňize bir amal etmelisiňiz we dogan-garyndaş, dost-ýar, goňşy-golamlaryňyza aýtmaklyk siziň üstüňe parzdyr. Çünki emri maruf, nehýu anil münker 40 parzda bar. Näme? Allanyň gowy gören zatlaryny emr etmek we nehy eden zatlaryndan adamlary gaýtarmaklyk. Indi eziz jemagat, Zyýaratda on bir sany zat etmeli däl diýdik. Şu on bir sany zadam size sanaly inşallah. Şeýlelik bilen hem wagtymyz jemlenýär. Bismillahirrahmanirrahim. Birlenjisi, gabryň üstünde oturmaly däldir diýipdir. Zyýarata baryp, gabryň üstünde otursaň, zyýarata baranyň peýdasy ýokdur. Çünki Pygamber aleyhissalatu vesselam hadys-y şerifinde näme diýýär? Zyýaratyň üstünde, gabryň üstünde göni gumuň üstünde oturýan ýok, mal gabryň üstünde bir hili bir hili edýärler dälmi, üstünde oturylýanam edäýýärler oň. Bolanak şol edijeme. Pygamberimiz näme diýipdir? La taq'udu alal kuburi. Siz gabyrlaryň üstünde oturmaň diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ikilenjisi, gabry aýaklar bilen depelemeli däldir. Gabra bolan hormaty saklamalydyr. Ýagny gabra aýak özüne gabry aýagyňy depelemeklik dogry däl. Belli bir sebäpler görä aýagyňy neme dälse-de bir seresap bolmaly-da, depelemejek bolmaly-da. O diýen bilip-bilip bir tümmegiň üstüne adam depeläsi ýok. Bir basýan ýerlerine seredip, belki tümmegi aşarak çökenräk gabyrdyr. Bilip bolmaýar, seresabrak bolmaly-da. Üçülenji, gabryň üstünde meýdan etmeli däldir. Çünki gabry harlamak bolýar, meýdan etmek-de haramdyr diýýär. Indi bilip, bilip durup bir adam ony etmez-le welin, onda-da kitaplarda şuny agzapdyr. Haramdyr diýipdir. Şonuň üçin öwlüýäň töwereklerinde-de etmeseň kem däl-de, meselem, ýer yranan ýerlerde, uruş bolan ýerlerde, şu taýlarda öwlüýä diýip çyzylan ýerleriň töwereginde oňarsaň etmeli. Kim bilýär, o taý bilinmän galan bir öwlüýä gabrydyr. Belli däl-de. Dördünji, gabryň üstünde ýatmaly däldir. Käbir öwlüýälere barýaň welin, dogry, araçy tutunmaklyk dogry diýdik, aýat-hadyslar getirdik. Ýöne gereginden artyk ol öwlüýä adamyň gabrynyň üstüne süýnüp ýatyp, waý-çyg etmek, ýüzüňi sürtmek, sežde etmek dogry däl eziz jemagat şol zat. Şol zat dogry däl. Gabryň üstünde ýatmaly däldir diýipdir. Gabryň üstünde bäşinji gabryň üstünde agaç ekilen bolsa, şonuň şahalaryny kesmeli däldir diýipdir. Altynjy, gabryň üstünde gögeren otlary ýygmaly däldir. Çünki gabryň üstünde gögeren otlar şol gabyrda ýatan adama tesbih aýdar, onuň tesbih aýtmagy bilen Allanyň rahmeti inip durar. Her wagt şol gögerip oturan oty şol gabyrdan kesip aýyrsaň, Allahu Tagalanyň-da rahmeti kesiler diýipdir. Dile, sen-ä anna agşam diýip, anna agşam her hepdede bir gezek ýatlaýaň, ýa-da ýylda bir gezek ýyly diýip ýatlaýaň. Dogry dälmi? Emma ol ösüp duran agaç we ýa ot, bitgi gije-gündiz Allaha tesbih aýdyp, sogabyny bagşladyp otyr. Allahdan onuň rahmetini diläp otyr. Kesme, aýyrma diýipdir. Ýedilenji, aýallar erkekler bilen garyşmaly däldir. Al, aýallar örtülen bolmalydyr we özleri aýratyn zyýarat etmelidir diýipdir. Aýallar garyşyp zyýarat, zyýarat etmeli däldir. Nämähremiň gürrüňi diýjem ha. Eger ejeň bolsa, aýalyň bolsa, öz gyzyň zadyň bolsa, oň zyýany ýok. Mähremliň bilen zyýany ýok. Nämährem aýal erkekler garyşyp zyýarat etmekligi dogry däl diýjem ha. Sekizinji, gabry ogşamaly däldir. Öwlüýäullalar zyýarata baranda baryp gabyr ogşaýandyrlar. Dogry däl şol eziz jemagat. Ogşamaly däldir. Araç tutunmaklyk dogry diýleni bilenem gereginden artyk etmeklik dogry. O maňlaýyny şeý degirýänem bar. Allahdan başgasyna sejde edilmez eziz jemagat. O sejdä öwrülýär. Şony etmäň. Dokuzynjy Gabryň daşyndan aýlanmaly däldir, diňe Mekge, Beýtullah, ýagny gara daş bar Käbede, Käbehanada. Ana şoň daşyndan aýlanýandyr eziz, aýlanylýandyr. Geçen jumamyzda-da aýdypdym, ýatladýan, eziz jemagat. Käbirler öwlüýälere barýar, Seýit Jemaletdin jandyr, Agy işan jandyr, şu daşynda pyrlanyp durlar. Dogry däl. Ine, kitabyň hem aýdýan gürrüňi eşitdiňiz özüňiz. Dogry däl şol. Şo üç gezek aýlanyp durlar. Bolanak şol. Barýaň, aýak ujundan barýaň danyňa salam berýäň, hä? Geçen jumada aýtdyk, aýak ujundan barýaň, salam berýäň, bilýän bolsaň häzir dogalar okaýaň. Ondan şeýle aýak ujundan arka tarabyndan şeýle baraga-da öňüne geçýäň dänim, ýüzüne tarap bakyp aýat okaýaň, ýaňky aýdylan aýatlary bilseň ne gowy, bilmeseň bilýäniňi okaýaň, dik duran ýeriňde. Soňam arkasyna geçibem oturyp, Ýasinmidir, Tebarakmydyr, bilip bilýän dogaňy okap, ruhunyň şat bolmasyny dileýäň. Eger öwlüýäullah bolsa hajatyň bar bolsa araçy tutunýaň, boldy. Dönüp gaýdan bolsa pyrlanyp ýörmeli däl. Diňe Allanyň öýi diýilýär. Beýtullah, Beýtul Haram. Hiç haramlyk bolmadyk Beýtullahyň daşyndan towaf edilýär. Ondan başga zadyň daşyndan towaf edilmeýär. Şol birden bir gezek aýlandyň bolýar-da, şeýle öňüne geçdiň, olam aýlanmak neti bilen öňüne geçdiň, aýat töwir etdiň, arkasyna geçdiň, aýat töwir etdiň. Boldy. Aýlanmaklyk dogry däl eziz jemagat. Onlanjy. Gabra sežde etmeli däldir. Ýaňky aýdanymyz, käbirler maňlaýyny degirýärler. Bolanak, şony öwrediň bilmeýänlere, özüňizem belläp goýuň edýän bolsaňyz. On birlenji, meselem, ejesi bolubiler, ýa ýaş dünýeden öten ogludyr, gyzy bolubiler, ýa kakasy bolubiler, ýa aýaly bolubiler, ýa aýal maşgalaň äri gowy bolubiler. Diri wagtynda gowy görse gowy görýändir, berekella, ölenden soňam ony aýat-töwir edip Allahdan rahmet dilemeklik bilen gowy görmeli. Ýöne, Gygyryp aglamaly däldir diýýär. Şol günümizde ýaşalýar. Hatyra günleri barýan welin bir hatyra günleriň öň ýanlary jaýlananrak bir gubura barsaň aýal maşgala zyýarat edip duranlar-da özüm şaýat boldum şonuň ýaly zada kakam pahyra zyýarat edemde gabyr şeýdip özüni atdy gujaklady şeýle bir sözler bilen gygyryp aglaýar-da daşyndaky oturan aýat okap oturanlar Özümizem başga aýat okap oturan aýatyny ýatdan çykaryp ýalňyşdy-da. Şoň diýýän sözlerine, şoň çirkin sesine gabryň daşynda şony etmeklik haram eziz jemagat. Aýa, aýa, erkekler ony edip duran, aýallar bilen zyýarat edeňizde aýratyn şu zatlary taýyn bolmaly-da. Öňünden öwredip gitmeli şu zatlary. Şol dogry däl eziz jemagat. Ine, eziz jemagat, başardygymyzdan size öwlüýäleri zyýarat etmeklik barada we öwlüýäleri zyýarat etmekligiň tertip-düzgüni barada we öwlüýälerde Allanyň dostlarynyň, Allanyň öňünde hormatynyň barlygy, diri wagty-da, öli wagty-da Allanyň öňünde hormatlarynyň barlygy barada we olary aryç tutunyp Alladan dileg etmekligiň dogrulygy barada, dogrulygy barada başardygymyzça Üç juma size wagyz-nesihat etdik. Elhamdülillah, Allahyn tebareke teala şeýle zatlar eşitmekligi we eşitdirmekligi nesip eden Allahu Tealaga hamdy senalar bolsun eziz jemaat. We onuň Resuly Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we selleme salatu selamlar bolsun. We edilen wagyzlardan peýdalanyp, oňa dogry düşünip, oňa amal etmekligi-de, dogry amal etmekligi-de Her birimize nesip eylesin. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel mursalin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Cümle ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.